29-njy ýylyň Aşgabatda Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammiti geçiriler. Bu barada Türkmen portaly Nokot.com neşri Russiýanyň daşary işler ministrliginiň medpugy sekretary Mariya Zakharowanyň beýanatyna salgylanyp habar berýär. Beýanaty görä sammitiň öň ýany Hazar ýaky döwletleriň daşary işler ministrliginiň duşuşynyň geçirilmegine garaşlýar. Bu ýylyna gatnaşmak üçin Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 28-nji ýylyna Türkmenistana sapar eder. Kremliň medpugy sekretary Dmitri Peskov 23-nji ýylyna jurnalistler bilen geçiren medpugat ýynygyny Rus prezidenti Vladimir Putiniň hem Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda sapar etjekdigini aýtdy. Bu barada Rus medpugaty habar berdi. Şeýlelikde Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammitine Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Eýranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Kazakstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew we Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medpugatyna görä Hazar ýaky sammiti Sewitde hyzmatdaşlygy itergi bermäge, Sewitiň möhüm meseleleri boýunça pikir alışmagy we olary çözmek üçin birlikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu sammit geçen 2020-nji ýylda geçirilmeli ýöne koronavirus pandemiýasy bilen baglykda onuň möhleti ýyda süýşürildi. Soňky sapar Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagstanyň Aktaw şäherine duşup Hazaryň hukuk durumy babatda ulalaşdylar. Ýöne ondan bäri geçen döwrüň dowamyny dünýäde we Sewitde köp zady ýetgidi. Gazagstan, Türkmenistan we Eýran prezident çalışdy. Dünya pandemiýa sebäpli agdyr düňder boldy we Russiýa Ukraina goşuny girdi. 4 ýyl gol çekilen konvensiýa göräýmäge Hazar ýaky ýurtlaryň şol sany Türkmenistanyň Hazaryň astynan transmilli gaz geçiriji çekmegine ruhsat beräjek ýalydy. Ýöne hususan Russiýa we Eýran daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp şeýle taslamalary oňlamaýanlygyny ýaňratyp gelýär. Hazar deňdiniň hukuk durumynyň we onuň töweregindäki ähli ulalaşyklaryň Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýeti bar. Sebäbi energiýa serişdelerine baý Türkmenistan her näçe türkmen hökümeti synçlary görä dogumly elan etmese-de Hazar deňdiniň astynan gaz geçiriji çekip Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe ondan aňry Ýewropa ýurtlaryna gaz eksport etmek isleýär. Türkmenistanyň hökümeti özüniň ýanygyç eksport ugurlugyny diversifikasiýalaşdyrmak isleýänligini ma'lum etip gelýär. Häzirki wagtda Türkmenistan energiýa sowdasy babatda diňe diýen ýaly Hytaýa garaşly galýar. Russiýanyň öz goňuşdy Ukraina 24 fevralda esassız goşun girdimeginiň ýygyny Moskwa gunwatar sanksiýalaryna duçar bolup ýanygyç bazarlary çaýkynýan mahaly synçylar energiýa serişdelerini baý Türkmenistanyň öz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna aýratyn tagalla etmeginiň tüýs wagtynyň gelenini aýdýarlar. Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory we Ýewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski 23-nji ýylyna Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde dünýäde we Sewitde emele gelen soňky ýagdaýlaryň energiýa sowdasy babatda Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat edýänligini, ýöne muňa garamazdan Türkmen hökümetiniň hazırdaky energiýa taslamalary babatda dogumly çykyş etmeýänligini ýa-da etmek islemeýänligini aýtdy. Synçynyň sözlerinden çen tutulsa uruşdan bähbet aramak dogry däl. Ýöne emele gelen ýagdaýlar Ýewraziýanyň energiýa serişdeleriniň gunwatar sary iýerilmegi babatda tagalla etmäge esas döredýär. Especially when it comes to transporting Eurasian gas westwards towards Western markets, mostly European Union market. Hususan da Ýewraziýa gazynyň gunwatar bazarlaryna, aýratyn da Ýewropa bilelisigi bazarlaryna iýerilmegi babatda aýdylanda, Türkmen hökümeti üçin biz taslamalar boýunça mümkinçilikleri gözden geçirmäge, gunwatar bilen ýa-da islendik taraplary bilen hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildirýäris diýmegiň tüýs wagty. 2018-nji ýylda gol çekilen Hazar konvensiýasy aslynda bu wagtda hyzmatdaşlyga ruhsat berýär. Ýöne Hazarda terişdeleriň dolandyrylmagy wagtda daşky gurşaw böwedini goýýar. Diýip Ancheski aýtdy. On the possibility of resource management on the Caspian. Ýönetinçi Türkmenistanyň Hazarda ýanygyç serişdeleriniň dolandyrylmagy, Hazar üstü energiýa taslamalary babatda açaçan we dogumly çykyş etmeýänligini aýtdy. Synçynyň sözlerine görä Türkmenistanyň dolandyrjylary Hytaýdan gelýän ýanygyç girdijiler bilen kanagatlanýan çemeli. Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Pandemiýa bilen bagly girdilen çäklendirmeler ilatyň durmuşyny, ykdysady mümkinçiliklerini has agyrlaşdyrdy. This is the time in which Turkmenistan should have had a new strategy.
Häzir Türkmenistan üçin täze strategiýa alyp barmagyň tüs wagty. Sebäbi Ýewropa Ýewraziýasynyň täze geopolitik sazlamalary gynansak da şeýle. Ýöne Türkmenistanyň bähwidine emeli gelýär we bu Türkmenistan üçin oňyn waka. Häzir Türkmenistanda öndürilen gazy talap bar. Ýöne ýurdun elita gatlygy muňa hiç bir reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden gidirilen pursat bolar. Diýip bilermen aýtdy. We're going to see another big missed opportunity. Türkmenistanly ekspert Serdar Aytakow Hazaryň hukuk durumy bilen bagly meseleniň Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň goloýda Tehran amala aşyran saparyna Moskwa amala aşyran saparyna da maslahat edilendigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezident Serdar Berdimuhammedow we onuň Eýranly kärdeş Ebrahim Raisiniň arasyna geçirilen gepleşiklerde Hazar bilen baglanyşykly meseleleriň ara alyp maslahatlaşylandygyny we Hazaryaka döwletleriň sebitde howpsuzlygy we durnuksuzlygy goldamakda, hazırda ykdysady ösüş ilerletmekde esasy orny eýleýänliklerini belläniklerini habar berdi. Ýöne ýerli synçy Iranyň parlamentiniň Hazar konwensiýasyny heniz tasdiklamanyna ünsü çekip bu ýagdaýyň Hazaryaka döwletleriň başlyklarynyň 6-njy sammitiniň guramaçysy bolan Türkmenistan üçin Hazar konwensiýasynyň güýje giridilmegi babatda aladalanmaga dolu esas bolup durýanyny aýtdy. Hazaryaka döwletleriň 6-njy sammitiniň geçirilýän güni 29-njy ýuny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy İlyas Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogulany gününe gawat gelýär. Berdimuhammedow 29-njy ýuny 66 ýaşa gadam masar.